Pygamberimiz aýdypdyr-da, Idâ mâte ibnu Adem, Pygamberimiz aýtýar, An-nasu niyamun, adamlar ukuda diýýär. Idâ mâtu intebehu, ölende oýanýar diýýär. Daňdadak bir diş görersiň, o lokan gasryňda. Hawa, hadam haşamda tamam elini gowşuryp durlar. Dört-bäş däne maşyn bir gapdaldan. O bir gapdal derýa urýar. Bu gapdaly bag. Bu gapdal ulakan park. Bu gapdal ulakan meýdan. Halanyňy edip duruň, halanyňy aýdyp duruň, halanyňa gel diýip duruň, halanyňa git diýip duruň. Düýşüňde bir äjip bir menzere görýärsiň. Bir wagtda şeýle argyldatýarlar näme? Tur, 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 tur namaza tur. Gözüňi açýaň, ýeri ýumrukýaň. Hä, diýişmişdi diýýärsiň. Dünýe şo musulman dogan. Özüň kim kazy aýlanyp gezip ýörsiň, Inäle kim öljek. Osam şol güni gaýgy etmeden çim Allah bizi iberdi. Walla billa tilla. Şu dünýe zindigi etmeli ýer däl. Allah meni seni şu dünýä zindigi etmeden çim ibermäpdir. Şu dünýe zindigi bejermeli ýer musulman dogan. Ve lenebluwennekum hetmin hetmin Allah bizi synajak diýip. Azmaýyş ýer. Gitmeden çim gelipdir musulman dogan. Osam şu zindigiye teýýarlyk tapmaklyk Her bir ynsanyň wezipesi şo. Pygamberler gelipdir, şuny aýdypdyrlar musulman dogan.